Salam, vatandaşlar. Salam Halmurat ağa. Salam Yeniş. Bugünkü köpten beri görüşmedik. Bugünkü temamız konstitusiya hakkında. Sizde Halmurat ağa bir neçe soraklar soracak. Deputat ya siz. Soraklarınıza cevap vermeye hazır mısınız? Tayar mısınız? Ve aleykümselam emmenize vatandaşlar size de Tökçe geniş yetip gelen täzeýiliniz gutly mübarek bolsun. Ama eger konstitusiýa barada näme soragyňyz bar bolsa, bilenmizden, başardığımızdan jogap berin. Aleykümselam. Halmurat ağa Tökçe dogan. Aleykümselam. Birleşler hemmänede. Salamu aleykum. Halmurat ağa şöyle men hazır. En başta şu 42. madde bilen başlayacak. Şöyle. Her bir adamın fikir ve söz azatlığı kepillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmeyini gadagan etmeye ve şonun ýalyda onu kanuna laýyklykda ýaratmaga peskel bermeye hukuky ýokdur diýär. Indi hazır şöyle söz azatlygyny näme kullanjakman da şu konstitusiya maddalar hakkında aytjak bolanım üçün şu maddany okadym. Yani meniň söz azatlygy hakkym barmyş. Aýdaýyn ya bu toraňy atmyn. Ben hazır size soraktan başlayacak. Sen şu 42. maddadan biraz söz açıp nämetseňiz, soraktan başlayacak. Elbette şol konstitusiýanyň şol maddasyny ýa-ni 42-nji maddada ýazylan ýa berkidilen Türkmenistanyň garajdalary üçin bellenen hak hukuklaryň normasyny bu dünýä tejribesinde bar döwletleriň ýa demokratik döwletleriň konstitusiýalaryna bar madda. Ine şo maddanyň Türkmenistanyň konstitusiýasyna giýrildiler. Ol bir üýtgeşik türkmenleriň oýlap tapan maddasy da. Ol aňyrdan bar insan hukuklaryna hormat goýulýan her bir döwletde şo madda bar. Öz boluşly ýazylýan ýöne düýp manysy şodur. Şonuň üçin bizde demede konstitusiýada ýa-ni esasy kanun ýa baş kanun diýip aýdaýlym ýa 24-nji ýylda kabul edilen düýp kanun diýip aýdaýlym. Şu zatlar berkidilen ýöne özü bardy, ady bardy, özü ýokda. Hereketi ýok, güýji ýok şo maddan. Ullanylana, halkam şo maddanyň ullanmagyny talap edene, o ýokardaky oturanlara da geregi şol, halk talap etmese olar etjegini dip berer. Ene ýoksa biziň konstitusiýamyzda gül ýaly ýaşamagy, halkymyzy kanun esasyna ýaşamagy, hak hukukyny üpçün etmäge ýazylan maddalar gatken, hemmesi bolmasa-da gatkendir. Ýöne şo taýda egerem bogram ýerleri bardyr, ýa-ni prezident wezipesiniň peýdasyna, ýa şo wezipeni eýläp oturan peýdasyna, şoň töweregine, şoň kanun çykarjylyk ukybyna baglanan bir topar maddalar bar. Olar ýalmazdy, demokratik döwletlerde bolmalylar. Emma bizde girdiler. Ýöne şol bir wagtyň özünde bizde duruşdadylar. Şo beýleki ýa hakyky demokratik döwletlerdäki bar maddalar bilen bilelikde diktatory beýgel diýen ýa şoň hakimiýetiň berki diýen maddalar girdiler. Ene şolar ýaly duruşda bizde. Endi soraklara geçecek. En başta konstitusiýa näme Halmurat ağa? Türkmen dilinde mene tapylýam ýok. Rus dilinde konstitusiýa, Türk dilinde hem anayasa diýilýär. Şu hakkında başlayıp kim üçün yazılýar, kim tarapyndan yazılýar konstitusiýa? Konstitusiýa her bir döwletiň bir uğrunu belleýän, esasy uğurlaryny belleýän düýp kanun diýip aýdaýly. Ýani 24-nji ýylda kabul edilen konstitusiýa laýyklykdy. Soňra biziň döwrümizde ýani 90-njy ýylyň ýani parlamentini baş kanun diýip aýdylýar ýa-da esasy kanun diýip aýdylýar. Konstitusiýa hemme beýleki kabul edilýän kanunlaryň gözbaşy. Meselem bir aýdaly prezident bir ukaz çykarjak bolýar diýilýär, karar çykyp. Şo çykarjak karary konstitusiýa maddalaryna ters gelmeliler.
Şuman şolun edip oturan ähli hereketi Türkmenistan hökümetinin 30 ýyl edip oturan ähli hereketi Türkmenistan ýa-ni konstitusiýasyny ýazylan ýa-ni maddalaryň 100 bolsa çoň 99-syna garşy gelýär. Demek olar jinayet edip oturýar. Şonuň üçin konstitusiýa näme üçin ýazylýar? Şonuň ugur almak üçin alınýar. Türlü kararlar, kanunlar kabul edilip bilinir. Yani şu kararlar kabul edilenini, hatta mecliste de karar kabul edilenini, yani şu karar konstitusiyanın plan maddasyna gabat gelýär, ýöne şu taýda şeýle diýip ýazyldy. Bizim kabul etjek bolýan kararymyz birat şapyr gelýär. Şuň üstüne nädip işlemeli diýilen, sonra orta çykýar. Ondan şu taýda deputatlar öz aralaryna pikir alýar. Gerek bolsa şu meseleni konstitusiýa üýtgetme, girizmek meselesini halka sesi, ýagny referendumy üstü bilen çözüp bolýar. Eger halk deputatları ýa-da parlament oňuşmany çözüp tapman halatyny. Ine şol ugur almak üçin esasy kitap bolýar konstitusiýa. Ol mukaddes ilan ýalda bizim üçin hukuk döwletinde bir mukaddes kitap diýip aýsam ýalňyşman, on dini kitaplary alymlar bilen garşdyrmaýly. Ýöne dünýägi döwletde bir mukaddes kitap bolýar-da. Eger biz eger demokratik ýoldan ýörejek bolsak, insanyň hak hukuklaryny ýazylşýar öpçün etjek bolsak, onda şol. Ýok, ondan niýaz üçin ýazyldy, soňra ýene de sektoriýada üýtgedildi, urwan ulu bilen birlikde. Olar ýam konstitusiýada, mene näme diýip atlandyrjagymyň bilemem. Bizde ady bardy, özü ýok konstitusiýanyň, hereketi ýok, güýji ýok. Almurat ağa ýa-ni şurada aýtdyňyz ya, şu kanunlar, maddalar değişen wagty köpçüliklerin hemme habar bermeli dediniz. Ine şurada konstitusiýa 8-nji maddasynda Türkmenistanda kanun hükmürvanlygy bellenendir. Döwlet onuň ähli edaralary we wezipeleri, adamlary hukuk hem konstitusiýon guruluş bilen baglydyr. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň esasy kanunudur. Onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň göni hereketi bardyr. Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalarynyň ýuridik güýji ýokdur. Kadalaşdyrıcı hukuk namalary kanunda göz öňünde tutulan tertipde döwlet köpçüliklerin haber beriş seriştelerinde çap edilýär ýa-da gaýry usul bilen hemmeleriň dikkatyna ýetirilýär. Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny täsir edilýän kadalaşdyrıcı hukuk namalary hemmeleriň dikkatyna ýetirilmese, olar kabul edilen pursatyndan hereket edilmeýär. Atı doğru ýazylan. Emmejikde şu bolmalysy ýaly ýöne bizde edilen atdy. Punkt iyidi giderli, nähili terzde konstitusiýon kanunlar herekete girýär, ýa nähili terzde konstitusiýada görkezdilen kanun beýleki aşapda kabul edilen kanunlaryň ýuridik güýjüni ýatyrýar, ýa güýçli diýip hasap edýär. Ene hemmejikde görkezdiler, ýöne şu kanunyň harpyny çelli iýdarlaýan bizde kanuny guramalar ýok. Şeýleňmi? Hökümetem on berjaý edenak, kadyýetem berjaý edenak, deputatlaryň parlamentyň özüň berjaý edenak, özi ýazan zatlaryny ýa kabul eden zatlaryny. Ine ondan ähli umumy şolar ýaly başdan sowmalyk, geleňsizlik berarly, o konstitusiýa bar ýa ýok, on bilýänem ýok. Türkmenistanda näçe adam pikir edýän şu konstitusiýany okap, bilip, düşünüp, şoň esasyny hereket edýär ýa-da ýaşaýar. 1% ýok. Ananaýym şu. 1% ýokdur. Ähli şu ilmlisin diplomasyny alandy. Ýokdur. Täp bir çağılykdan öwredilmeli zatlar da bizim ýaşap oturan Skandinaw döwletlerimizde şu insan hukuklaryny şu suratlardan başlap çağırary öwredip başlaýarlar. Şu çağılar bagyndan başlap. Bizde bolsa ula adamlar bilen konstitusiýa näme bardy? Ýazylandan nädip herekete girdilmeginem şunu konstitusiýa nädip kullanmak barady. Şunu juristler aýtmaly. Şunu juridik bilim bolan işgärler, adwokatlar, beýlekiler, juridik gulluklar bar. Her bir ministrligiň öz juridik gullugy bolmaly. Olar näme üçin gerek? Şol ministrlik edýän hereketini ýa ministriň çykarýan buyrukdur, kararlaryny konstitusiýa bilen degişdirip görmek.
Abat gelýärmi ya çapraz gelýär. Çapraz gelse onu ministrin bu kabul edýän kararyny asla biz aýanam etmeli, halka da çykarmaly. Ine şey dip olur, netije çykarmaly. Bizde bolsa hemme çykar yarıncanlykdan başlaşar. Ministrin agdyna näme gaçdy, şol kanun. Gurban bolan agdyna näme çykdy, ine şol kanun beýle bolmaly. Ne sonuç yine bizim gelip düşen günümüz şulardan ibaret. Yani Türkiye'de ne edip atlandırılıyor bir parlamentin işi ya konstitusiya beylik. Men de atla bilen tanışlığım yok. Önünü şu yerde yeni şahitliklerim yani işin gruplarının olsa onu değiştirmek gerek. Ne için? Onu aytıp beri bizim iyileşmemizin köp böyle usul Türkiye Respublikası'nda yaşıyor. Sonun için şolardaki bar tecrübeni ya konstitusiya ullanış şertlerini bizim Türkmenistan'ı getirip bilecek. Yani şu zatları göz önüne tutsak bize Türkiye'deki konstitusiyanı getirip bilecek peydası kendi düşünüyor. Böyle aydı var mı onu? Hatta şu köpçülük toplum şu konstitusiya hak hukuklarını bilmeyen için karşı tarafa hükmeden bunu bozmaya, düzmeyem angsat bolýar. Şunu bizler bilmeýänimiz üçin şu zatlar halk bilmeýän üçin şular angsatlaşdyrar özüne bozup çysmaga. Yeňiş sana söz Ayda berem. var ya, sağ ol. Bir yerde var ya, men görýän zadım. Yani atlar yanlış gelýär. Almurada şu konstitusiya sözü Türkmeniň sözüne ýakyn sözler. Bilemem ine Türkiýede ana ýasa diýerler. Yani ana ýasa diýendikleri üçin bunlaryň halky watandaşlary, ýaşaýjylary parksanak bolup näme maşynyna otursalaram, çaýyň maşynyna otursalaram, ine plan mecliste näme gurrun etdiler bolyn, gurrunlar ana ýasamyza näme gelýär diýip aýdyp bilýärler bir-birine. Sebäbi ady öz sözlerinden düzülen ana ýasa diýip diýär. Indi ýene de bir ýalňyş bir at döne. Bizde hem konstitusiýa diýilen at ýalňyş. Ondan soňra da ine Türkiýede millet vekilleri diýen at bar. Yani halkyň vekili, halkyň saýlan adamy. Bular millet vekili bolanyny üçin, halk özünden saýlanyny üçin halk yani bular tanıya, bulardan talep edýär, bulardan yani özüniň gerek zatlaryny, isteklerini yani ätiýaşlaryny aýdyp berip bilýärler. Çünki tanıýarlar, atlaram bir millet vekili. Emma bizde näme diýip diýär? Deputat diýip diýär. Deputat. Türkmen ady däle. Men näme diýenen bilemok. Deputat, yani deputat bolan üçin konstitusiýanyň adyny, yani ana ýasaň adyny konstitusiýa bolan üçin, millet vekilleriniň adyny deputat bolan üçin hiç kim konstitusiýa bilen gyzyklanmaýar, öwrenmeýär. Çünki ady başga bunuň. Yani aýdýan Hörmet geç gitdiňiz ya, yani halmurada ya şu ýokarda oturanlaram, hatda deputatlar zatlaram işlenmeýärler, konstitusiýany işlemeýär ýa-da talep etmeýärler, soramaýarlar, bilýän ýok diýeniz. Yani bunu konstitusiýa diýilen zat umumyň toplumsal sözleşme diýilýär, yani toplumyň çykaran bir nemesi. Ätiýaşlary üçin, yani toplumyň rahat ýaşamak üçin, bir jemgyýetiň rahat ýaşamak üçin öz aralaryna kanun döredýärler. Şu görnüşde ýaşamaly diýilen kanun we hemme kişi şu kanuny boyun eýmeli bolýarlar. Buňa da ana ýasa diýilýär. Hawa Türkiýanyň diline ana ýasa diýilýär. Bizde konstitusiýa diýilýär. Indi halk näme üçin bilenok? Çünki halk biziň yurtdaşlarymyzyň hiç bir ýerde ine ýöne köýje bir mysal badyne biri Türkmenistanyň içinden yurtdaşyna çykjak bolsa entek çykmanka aýdýar öz ýanynda men çykararlarym kanaý ýurduň daşyna diýär. Men goýberlerim men heläýetmän durarlarym aeroportda ýa bir tanış bir zat göräýsem birine 5 manat beräýsem emma biziň ana ýasamyzda, konstitusiýamyzda ýazylan dur. Istenlik adam istenlik ýerine ýaşap biler. İstenlik ýurduna gidip biler. Konstitusiýada ýazylan. Sen elinde konstitusiýany bilýän bolsaň, yani senin hiç bir gaýg etmäne geregiň ýok. Arkaň girersiň, çykarsyň, bir ýere gidip işlägän bilersiň. Ýa-da çykyş edýärler ýa bir öz
pikirlerini aýtýarlar. Ne şu watanyny, döwletini söýýän adam hökmany suratda döwletiň watanyň içindäki edilýän zatlary çykyp halka aýdyp berýän adamlar. Yani kemçiliklerini, gowluklaryny halka aýdyp berýän adam öz halkynam söýýändir, watanyna söýýändir. Çünkü bilýär, yani ýalňyşlygyň gitýändigini bilýänligi üçin edilýär. Bizde yani konstitusiýa işläni okdiýas, ýöne bilmese, adamlaryň bunu özününki diýip hasap etmese, konstitusiýa işlemeýär, özününki hasap etmek üçin ilki bilen atlaryny ütgötmegimiz gerek. Yani milletvekilleri, halk vekilleri bolsun, milletvekilleri bolsun, konstitusiýamyzdan belki düýp kanun bolar ýa-da anayasa bolar. Bärining adiýalyky belki-de umuman halkyň öz zady hökmündäki bir at getirmegimiz gerekdir şoňa. Ýogsa hiç kim üns bermeýär bu zada. Ýene-de ýeňiş bärde mesela ýaňy mysal getirýände Türkiýede millet wekilliği tutulýar. Bizde SSR döwredilýänçe bizde 700-800 ýyllap döwlet bolmady halkda türkmenler. Bizde döwlet tejribesi ýok birinciden. Hökümet tejribesi ýok. Bu hakimiyet çalışmak tecrübesi yok bizde. Köp partiyalyk tecrübesi yok. Ene şu 24-nji ýylda SSR döwredilýär, Türkmenistan döwredildi, şondan soň 91-nji ýylda ýykylýança ene Borsun düzgünü bilen näme at getirilen bolsa, şo bilen meýasady konstitusiýasy ýa-da ilmi ýa-da tehniki ýemeler kitaplarym hemme şu ors diline ýa Ýewropa diline ýa başga dillerden getirilen sözler bizde türkmen tilinde kullanylmady. Şo başda şu 24-nji ýylda şo biziň şol döwürki türk bölemi o elbetde ihlas edipdirler. Hiç bolmany şol baş kanun ýazarlaryna düýp kanun diýip ýazypdyrlar. Bir topar zatlar bar. Meclis diýip aýdypdyrlar. O Cumhuriyet diýip söz goýupdyrlar. Ýöne soňçulary kerçap ýa-ni ors hökümeti ýa hakimiyeti bizden aýyrdy. Bizde deputat sözüm şo parlamentde oturýan adama deputat diýilýärdi, düşünýärdi. Ýöne şo asyl manysyny bilýän bir adamam ýok deputat sözüm. Son için ýöne bizde bardy. Halk deputaty diýilýärdi bizde. Ýöne deputat däl, halk deputaty. Ýa-da ýokary sebädiň deputaty, şona meclis diýdirmezdiler bizi. Men bir küçük ýerde meclis diýdim, sesim kesipdirler da parlamentde çykyş edende. Näme üçin biz meclis däl, parlament diýmeli ýa ýokary sebät diýmeli. Yani şular ýöne köýje tardyjy zatlary bize türkmenleri agdattyrmadylar. Yani o gynançly ýöne şu zatlar bardy biziň durmuşymyzda, günnelik bardy. Şoň üçin biz şu mahal bir günüň içinde şol SSR'de dakylan atlardan biz ýüze urup bilmeýäs ýöne assa ýoşdan biz gadymy ata-baba dilimize, däpde surlamyza dolansagam, medeniýetimize dolanyp gelsegim biziň ýitirjek zadymyz ýok. Biz ýem ýitirdik, ýitirmeli zatlarymyzyň köpüsini. Şoň üçin gelecek sizinki ýaşlar ýygyny alyp götermeli, görüp dursunuz, nirde kemçilik bar, nädip düzeltmeli. Şun düýpli çemeleşmeler bolýar, ýüz ogry diýenimiz bilen olam bolana gene görýäňiz da özüňiz. Ene soňky şol biz raýatlyk düşünjäni ady konstitusiýadan ýa halkyň sözlüginden, aňyndan, ýüreginden, kalbynden çykarmak üçin ene goruju meclisde 5 gezek, 6 gezek oturşyp geçirdik. Şu mesele bar. Bir gezekde kabul edemde, halkyň aňyny üýtgetmek üçin bir gezeklik çykyş düşünürüş yeterlikde. Şumal konstitusiýany okan diýip 3 ýyl bäri aýdyp gelýär. Näçe adam okandyr öýdýär. Men pikir edýände bir zat bar, bagyşlan wagtyňyzy alýanymyz. Şol aeroportda çykdylar Türkiýede. Bilet berin, näme ýol açyn diýip. Şota bir adam eli konstitusiýalar ene falanjy maddada men erkin girip çykmagy, dogry hakym we hukugum bar. Şoňa da kepil hökmünde de Türkmenistan prezidenti bolmak. Gurban boly, sen maňa bilet alyp meni ýurdu şuraya alet diýmeli. Talap etmeli. Ma biz haýyş edýär. O bilede menin birine para ver bal. Yine bizim halk bolup düşün, günümüz şu, düşünjämiz şu. Bir zatlary etmek, düzeltmek üçin biz hökmen para vermeli düşünýärler. O beýle däl.
Dünya düýbünden başgaça gurulur. Ýöne biziň halkymyzy 30 ýyllap şu para peşkeşe öwredipdirler. Doli baştan aýak çüýren sistemimiz bar. Indi şondan biz indi halk bolup çykmagy borcumuz var. Başga ýol ýok. Doğru. Halmara da şurada yana bir şu konstitusiyanın 2. bölümünde Türkmenistan'da adamın ve raýatyň hukuklary, azatlıkları ve borçları diye yazılı. Şurada bir sorak emele gelýär. Adam kim ve raýat kim? Doğru. Ola kime gödöňüne tutupdyr? Adam diýip özlerini mi raýat diýip galan halky gödöňüne tutunmalylar. Men şey diýip düşünýän. Şoň üçin olaň laganymma da lagin ýanky. Döwlet adam üçindir diýär. Kim ol adam? Ne özü bolýar-da Gurban Gulyn ýa tohumy bolýar. Galan halkymyzdan raýat diýip düşünýär. Mene şey diýip kabul edýär. Başgaça näme diýip düşünmeli? Yine şu neçe wagtdan beri şu konstitusiýany okayan da hiç şunu dikkate almadım. Ben özümem dikkate almadım. Yani sağ olsun Yeňiş Doğanymyz şunu bana nämetdi de şu ortaga atdy şunu. Bu näme adam kim, raýat kim dep. Yani şu dikkatli okamanymız üçün şu zatlary karşymyza näme bilmeýäs. Hakyky manysyny düşünmän ýüzün okanyň bilen peýdadym ýokdy. Ol gün menden o Serdar kardeşimiz sorýar halmyran da 64-nji maddada şular ýalyp ýazylan näde? Öňkü edilen jenaýatlar üçin ýa şo barada diýe kanun kabul edilmedik bolsa diýdi. Emma şo kanun dün kabul edilen bolsa mundan 30 ýyllap edilen jenaýat üçin bol adamla jogapkärçilik çeken atdyk diýdi. Näme üçin muny edipdirler? Şo eder 30 ýyl ogurlygyny birgara goýjaklar. Emma ertiden başlap ellerine künnük alıp mescitte oturacak şular. Hem ogurly Usmokun akmışı olmalı. Şeyle düşünce çıkıyor 64. maddada. Yöne illüstrasiya deyilen mesele var. Eğer cevap verilmeyecek bolsa onun illüstrasiyanda näme üçin girilmeli? Onun eden jenaýaty var, halkyň, jemgyýetiň we döwletiň garşysyna. Şu taýda halmada bir soru çykýardy. Yani elimizde konstitusiýamyz bar diýerler. Elinizde bar konstitusiýany. Siz hem talap etmediňiz diýerler halka çykyp. Bizim şey edip ýaşadyk diýerler. Yani sizde konstitusiýa bardy, siz näme üçin soramadyňyzdan diýip bilerler bular halkdan. Yani elinizde bardy ne bizim konstitusiýamyz ýöne siz talap etmediňiz. Siz şeýle ýaşa berdiňiz. Kynam bolsa ýaşa berdiňiz. Yani para bereniňiz gowurdyňiz diýerler. Yani olara da yani özlerini aklamak üçin zat bardy sebebi ýazyly konstitusiýa bar. Alyp okap bolýar şonu. Nirden ortada nähil bolanydy. Hemme kişi yani toplum okan olsa, talap eden olsa, yani özünün küdük hasap eden olsa, ondan hasap etmek için ilki adı gerek de, onun konstitusiya adı yani özünü çekici däl adamlar. Mesela ertek bu diýsen, ya da sepereter kitaplar vardır. Okuyan sen şonu alıp okuyan sebebi adı var da onun yani özüne çeken bir adı. Yani konstitusiya olanı näme belli bir zat barsaýdy. Konstitusiya yani özüne çeken oğula. Doğru. Sen ýa-da bir zat belledin de başy ýadymdan çykma kaýdy. Sen aýtdyň da şol olaram aýdyp bilýär, siz bizler talap etmediň, şoň üçin biz ýerine ýetirmedik diýip. Konstitusiýa maddalary. Gaty dogry goýdy. Ya ertin mesele Gurban Gulyn suud edemizdi, olacak da hani turun gepler, haýsy biriňiz gelip menden konstitusiýa planjy maddasyny talap etdiňizde men şonu ýerine ýetirmedim. Biriňiz ýeriňizden turumda aýdyn, hani arzaňyz aýyň näçeden näçinji ýyly boldy şu diýip. Bir adam barmy diýer? Bir adam barmy diýerler. Diýmek şo ahly umumy dymyşlyk olary peýdaly. Halkymyza ziyan durşuny, olara peýda. Ýöne halkymyz şoňa düşünýär. Biz dymyk getsek, baştan soňmaklyk etsek, cehennemçilik etsek, kümsüklik etsek, biz başymyz beladan gutarır diýip hasap edýär. Ýok, bu bela gutarma ýok. Sen sportyň bir küm sapalyga atyp ýam çagan aktyň düşendir şol duzagy. Gidere ýeri ýok, ýaşaljak döwlet şo bolsa. Bolu gutardy. Şonuň bir adam çykdyň halkymyzyň baş çykarmagy gerek. Şonu ünne ötüp giýjek, ony düşünürjek.
Hemem ayıp geçtiğinde yan tuşuduğun adamın ve rayatyň diýdi. Rayatlar anni rayat şu paýdamyzy hemmesini heme geçirtdik de kemini kimni şol gölleriň içinde ýaşalýan ýer adaçyk. Adamlar wa şu ýaşyl ýerde ýaşaýan. Olar adamlar. Yani ýaşylyşyň aslında yani açyk hemme zatlar üçin, hemme taraplar üçin ýoly hemme bolanlar adam bolýar. Yani şol konstitusiýanyň kän maddasyna geçýär şo sözler. Hawa. Adamlaryň we raýatlaryň diýe. Adamlaryň we raýatlaryň hakky, yani adamlaryň hem hakky bar, raýatlaryň hem hakky bar diýip geçýär ol içinde. Hawa. Şurada men bir näçesini okap berin. Ene Birce minut men üstüne goşan ýetişnäden. Edil göppe adama düştü, o biri var da ýagdaýlar tüpem diýip gürleýän gurban ady adymy şuna. Şol bir çykyşyny aýtdy. Bir çykyşyny aýtdy. Ay ine biz basym diýdini ýaşyl baýda galýas, o ýaşyl şygalýat biziňki ýaşyl öňüz bolýar diýip. Sen aýdaryň tapsyklardy. Olar ýaşylyň aşyny ýaşamaly. Halk bolsa şu göl agylyň içinden çykman ýaşamaly. Şu öz gölü, şu agyly şu mal saklanýar. Hakykatdan şeýle bolýar. Aýdyrdyk. Yine şu konstitusiýanyň köp maddalarında başında köpsünde adam dep yazılan, köpsünde de raýat dep yazılan. Şulan bir näçesini okaýyn. Ene 32-nji maddada mesela her bir adamın yaşamağa ve onu amala aşırmağın erkinliği hukuku bardır. Hiç kim yaşamağa bolan hukukundan mahrum edilip bilinmez. Her bir adamın erkin yaşamağa bolan hukuku devlet tarafından onu esasında goralýar diye. Kanun esasında goralýar diye. Son az şu raýatdan yerinden tapayım. Seret tuşuduğun Aha. hemme diýersen tap ber. Yani seret görýän şu taýda her bir adamyň diýe erkin ýaşamagyna hukuky bardyr diýe. Ýöne raýat diýip geçmeýär. Yani biz kimler? Türkmen halky raýatlar. Yani sen bir zat erkin ýaşajak bolsaň, bir zat öndürjek bolsaň, bir zat aşjak bolsaň, ýa bir ýere gidip işlejek bolsaň seniň erkinligiň ýokdur. Yani sana baskı bardyr. Çünkü sen raýat pasportynda ýazylydyr. Raýat diýip. Onun üçin hem konstitusiýada egerde bir talap etjek bolsaň, bu taýda raýat diýip ýazylmandyr, adamyň diýip ýazylar. Hawa. Yemekin nitsanlı kastalara bölünýär da ilat da ýokarky kasta, aşaky kasta, aksym garasym diýilenýär. Bularda bolsa, ene adam bilen raýat diýip ara tapawut goýarlar. Adam şol hakimiýeti basyp alanlar we şolara hyzmat edýärler, ýarynjanlar, şugulçylar, ýa-ni jurnalistler uşgalar başlanmaly. Galyň halky bular üçin raýat süre goýup ya goýun sorusy bilemek näl ýöne hakykatdan olaň şu edýän hereketinden şular ýalmany çykýardy. Meselem raýatlykdan adamlyga geçmek üçin sen biýliň bukup olaň öňüne ýazylyp ýatmaly, dürli hyzmatlar etmeli, şäherden şähere ylgamaly, goşgy ýazmaly, aýdym düzmeli, aýgara bir topar haramda adamlara başvurmalı, olaň emel kastasyna ýa hataryna girjek bolsaň. Ondan olan hatarına girerlerine hani bolup görüşünü yani bütün halk bolup tamaşa edip oturuyor. İt bolmaly oň üçin halmrada, it bolmaly. Ay item onu real Itlere bular adam diýerler. Itlere adam diýerler. Çünkü heykelini salýarlar altyndan. Medali bar onuň. İtin medalyny adamın göğsüne takýarlar. Ene şurada 43-nji maddada raýatlara kanunda bellenilen tertipde ýygnanyşyklary, ýürüşleri ve beýleki köpçüliklerin çäreleri geçirmek azatlygy kepillendirilýär. 44-nji madda raýatlar konstitusiýanyň we kanunlaryň çeklerinde hereket edýän siyasi partiýalar we gaýry jemgyýetçilik birliklerini döretmeye haklydyrlar. Ine berde 43 bilen 44'te raýat dep geçýär. Bir zat var. Şu ozal şu türden hemmece raýat sözi Sovet zamanı konstitusiýasynyň bäri alyp gelmeli var. Grajdanin diýip aldy. Şu grajdanin sözüni şular raýat diýip çarşypdyr.
Canım. O da mesela eserden konstitusiyasını alsan, eser zamanına Türkmenistan'ın konstitusiyasından hem mesela Türkmenistan'ın garajdarları dip yazdılar. O tayda sol rayet ya o niyasın aydı siyal o karamayı olur yalsız asla kemsiz sözler hiç yerde kullanılan yeri yok. Yani halk götürensen olam şulatlar dip başladı. On diyen zatlar gatıkan yani biz onu efire çıkarıp bilem zaten. Gerek yok. Sonrasında halkı kemsedip şu dereceye getirdiler de. Ne bilmezler şu tayda sol konstitusiyon mesela dolunup gelecek elbet bir günün bir gelerin işi değil. Yaşlı ben aytsak bolyan zadım şunu madde şu üstünden durup düşünüp geçmeler yurttaşlamada koy bilseler. Şu zatları üyeler talep etmese şu yazılan zatlar hiç kim bercay etmeyecek. Onun keyfi geliyor. Halk şu zatları talep etmezse. Onu kim için yazılı değilen sonra çıkan. Şu konstitusyonu kim için yazılan? Halk için yazılmadık bolsa. Demek sol cenayetkar toporun peydası için yazılan. Şonu halk talep etmezsen yine son hesaplamalara göre geçen 30 yılda 350 milyar dolar yine halkın ağzından kakıp ırzkını başka yere alıp gittiler. Ne için biz olsa 350 dolar için bir devlette talabançılık etmedi. Hani benim mertebemiz, hani benim özünde bolan silo hormatymyz, halk hükmünde. Bilem yaşapıyorsa Avrupa'da görüp otur, beýle halklar nähili yaşapýar. Türkmen münasipden elbette münasip. Türkmen hökümetin gorkajak bolşyan beterem biz bir akılsız bilimsiz halklar biz öňümüz ýolumyz kesensen körsewet koydular diýip aýdýan men elmeden. Mümkinçilik döredilen bolsa bizde näil talantly çağılır. Bardy şo döwrün häzir ýol berilmänse bolan akyly çüýräp belýär. Boldy. Akıllyň zat ullanmasa çüýrüýär beýniň içinde. Kozun çüýrüýär. Kozun maňda çüýrüýär içinde. Labyň. Akylym şonga ullanylmasa, gösterilmese, peýdanylmasa, sansi ýalyk bolup galýar da satyp duran. Bolma otur. Näme almyrada? Yani adamlar ilk bilen näme islemeliklerini bilmeliler. Yani sen çıkıp un payo ad berýän diýsen bu senin yani doğru isleg değerli. Ya da yollar açılsın diýsen doğru isleg değerli bu da. Bilet satılsın diýsen de bu da doğru isleg değerli sebäbi hemme zat ol bir zadyň sebäpleri de. Netije. Şoň üçin ya hawa yani näme diýär yani halk diýär kör bolan wagty diýär yani halk kör halk diýär. Ana ýatany aňlamaz diýär. Anlamayanlıklarının sebäbim diye yani näme islemeldigini bilmediler diye. Onun üçinem diye yani cumhuriyet yani şu yasaçylar halka yani şolaryň näme islemelidigini öwretmeleri gerek. İlk bilen. Para adam meselen yani para adam kör diýip bunun hemme zadyň talap bolmada. Yani aklanywan biler diýdik de yani başta. Bolar yani siz talep etmediňiz diýip. Dogry halk talep etmedi. Ýöne senem okaýan şu konstitusiýany dogry bilýän. Şoňa gelmeýän zady sen näme üçin etdiň? Onuň üçin ol jogapkärdir yani. Yani halk meselen bir gidjek çağajyk badyr ol bilen ok diýip ýa iş zatdan aňlan ok diýip sen oňa edesiň gelen edip bilmeýän sebäbi bir gün aňlajakdyr ony. Aňlandan soňra hasap sorar. Şu yerden bir cümle bilen belki de kanuny cümle bilen. Kanuny bilmezlik jogapkärçilikden boşadylar. Men kanuny bilemek ya berjay etmedim diýeniň bilen sen jogapkärçilikden boşadylmaýar. Hökmen jogapkärçilik çekmeli. Boluk oturdy. Ýöne olara bahana boljak da ýene şu siz talap etmediň bizem etmedik aýnamy gel başlaşaýyn. Şol real edip beren ýerken näme? Ýöne kanun ýa gaýtma ýemesi ýok. Edilen jenayet lüstrasiýa şoň üçin geçiriljekdir. Şu öňkü edilen jenayetlaryň üstüne açyp eden jenayetyna görä jedatyny bermeli. Eslenip wezipede oturan adam ýa wezipany eýlen adam ýa şolary himayetkar bolanlar
KGB'nin işgärleri, şol döwürki ýa MHM'nin işgärleri, ýa ine bilen şogulçylary. Kan. Ine bir Niyaz ýa-da bir Gurbangulyň rejimini wasp ederler ýa edip bererler. Bulan hemmesi propaganda, agitasiýa gönüden halkyň aňyny bulaşdyrýan adamlar, ýa şahsiýetler. Onun için bular öz jedatyny çekmeli bu. Halmurada şonuň üçin men täze Türkmenistanda okullarda konstitusiýa çağalary öwretmegini teklif edýän. Hökmen etmeli bor onu. Bar ine onun için bir täzeden ýa teoriýa welosiped oýlap tapmamyz gerek gel. Hana bar Skandinaviýa döwletleri, isle Finlandiýa, isle Şweýçiýa, Norwegiýa, ýa Daniýa, Islandiýa, haýsyn alsaň şonuň çağalarynyň elinde bar bir düşnükçe surat bilen. Şonuň hakyky ýa konstitusiýa düşündi. Alyp kopya edip türkmen diline beräýmeli. Borluğu tordy. Derrew alyp tutar şo çağalar 10 ýylyň dowamy birinji nesil şo hak hukugyny bilip okap, şoňa berjay edilmeýän gazansa borluğu tordy. Onu biz ýeňdik. Onu öwrüp Türkmenistany diktatura hiç açanyp dolanyp gelmedi. Ýöne bizde ýene bir gezek aýdýan halkymyzyň betbaçylygynyň esasy sebäbi bizde ozal 800 ýyllap döwletlik bolmadyk türkmenler biz. Bizim döwletimiz bolmady. Bizde hökümetem yok, bizde prezidentim bolmadyk, bizde partiýalaram yok, bizde hakimiýet näçe çalışmaly, oňum gurarlary yok hiç şeýle. Ene? Bolly, şoň esasynda gelip düşen günümiz şu. Ýöne inni biz täzeden norlan, küllen başlap täze Türkmenistany gurmasak başga alajymyz yok. Şoň üçin biz elmeden diýýänmiz parlament dolanýasyna geçmek. Sebäp prezident dolanýasy türkmenler üçin asla boljak zat däl eken. Bular prezident dolanýasyny ol Amerikada hyýal prezident saýlawy ýa prezident jogapkärçiligi diýen akdy. Kim şu wezipäni eýelese diýmek tohum tiýji bilen 20 neberelik, 30 neberelik baýlyk ogurlap bilýär diýen düşünje bilen barýarlar şu tak. Ya şol adama hyzmat edýärler. Bilen ornaşypdyr 30 ýylda. Nädip beden şu korrupsiýadan diýilmeli, nädip paraxorlukdan aýrylmaly. Hemme adama biri berýär, biri alýar. İkisem jenaýatkar, ikisem günahkar. Nädip bir jemgyýet bolşundan çykmaly. Ine soraň olusy şutaýdy. Bu men hemmesi diýemem halky. Ýöne köp bölegi meseleni şeýdip söýdi. Halmurada şu aýdanyňyzda bir näme bar da madda bar 14-nji madda. Yer ve yeraltı baýlyklar, sular, ösümlük ve hayvanat dünýäsi şeýle hem beýleki tebii baýlyklar Türkmenistanyň umumy milli baýlygy bolup durýar. Döwlet tarapyndan goralýar we rejeli peýdalanmaga değişlidir. Bärde iki türlü men garaýş bar şu madda. Birinjisi esasy baýlyklar bar da bir topar döwletde de esasy baýlygy, ýerasty baýlyklaryň ulusyny döwlet gözegçilik edýär. Meselem Şweýçiýada alkogol produksiýasy bar ýa-ni piwo, çapyr, arak beýlik hemmejigi döwlet monopoliýasynyň elinde. Şonu döwlet regulýar edýär ýa tertibe getirýär. Täp birinjiden näme? Şu halk içip alkogolik bolmasyn diýilip. İkinciden şonu öz başyna goýup berseler islen satsa, onsoň bir milletin gözi açyljak gelýär. Bu bolsa ýöreýte magazylarda ýazylýar, satylýar. Şu taýda ene pasportyň bilen barýar. Seretmäge hem satyjyň haky bar näçe ýaşynda. 20 ýaşdan bärde bolsaň sana hiç ýyl alkogol içýän satanakly. Ine şolar ýaly bizde de Türkmenistanyny meselem aýdyn nebit bilen gal döwlet monopoliýasyna bolup bilermi ýa ýok? Mende şu taýda iki türlü garaýyş bardy. Muny lükgöligini şahsy ýetçiligi bersek, onu 5-10 sana adam Türkmeniň bütün nebitini gadyna ýelgedip soň muny daşar döwletlere satyp ýok etmez. Şahsy ýetçilik, ýere ýetçiligi men kellep bolýar, mülkdarlar bolaýmar. Onu görüp otyrsy. Şweýçiýada kän bolsa 2% ýa 3% yer döwletiň ýetçiliginde. Döwletiň harbalary bardyr, beýlekisi bardyr. Şolar ýaly bir atomly elektr stansiýasy monsa gurulýar. Galany hemmejik şahsy ýetçilikdi. Suwy tokoy. Bizde hemme zat hökümetiň elinde diýýärdi, halkyň elinde hiç zat ýok. Kärine şolamy kim? Sen hakyny tutulan gol, islese berýär sana ölmez öldürlük, islemese olum ýok, bergili bolup çykýar.
hatır bolmasa ýa gurukçylyk gelse. Ene şol üçin biz şol şahsy eýetçilik meselesine ýa-ki döwletiň ýeme diýäni iki türlü garaýyş bar. Şunu biz aýyl-saýyl etmeli bu. Onu parlament şudur. Haýsy döwletiň eýetçiligine garmal, haýsy emlaklar, halka berilmeli. Halka berilene näil terde berilmeli. Onda şary ýurtlary satmaly ýa Türkmenistanyň garajdalaryna. Bir topar mesele ýüze çykýardy. Bir adamyň daşary ýurtlara berseň, erti hany Orha taýylan ol Täjikistanyň dağlarynyň bir bölegini alyp gidişi ýaly bolmaz. Bilim bar. Bilim mesele. Bilim çözümini tapmaly zatlar. Ýöne men bu meselede ykdysadyçylar elbetde ýöne görýän bilýän daklamy beýleki döwletler ykbalyny akylar gören soňaýdy. Şahsiýetçilik hökmen bolmaly. Ol döwlete garşy döwletiň düými şol şahsiýetçilik. Şu şahsiýetçilik şu döwletler saklap oturar. Salgydan töleýär. Öpçün edýän şu salgydan hasabyny pensionerler ýaşaýar, çağıra küçük çağıra okuw ýetişýänçe ýa mektepde okuýança şonuň saglygyny okuwyny hemme zady şu salgyda öpçün edýär. Onuň işe durany olur garrylar etlep başlaýar. Ene bir aýdyň duran çarşy, ol düýüp ber tutulan sistema. Ol prezidentin çalışan premierin çalış sistemi ýitgän işläp dursa etýär. Bize mene şol reali ýemek sistema geldi. Onu mene nesip bolsa hökman neslin ýaşlaryny üstü bilen gererse görüp otyrt nähil ýaşlar şuma gelip başlady. Gatnaşyp dur içinden daşyndan el kömegini, dil kömegini. Berekella. Bolur bolmazak zat ýok. Ýöne şoňa hem ihlas bilen ýapyşmaly. Ýeňiş sen barmy şu madda hakynda açyp? Men ýa-ni Halmuradaga salgyt nemesine aýtdy-da, salgyt sistemasi. Şol konstitusiýada barmy şo? Biziň konstitusiýamyzda salgyt her bir adam Bar. her bir mesele Hatta mene ýadymdan çykdy bar. raýat. Bada umumy görkezne tölemeli. ýöne o taýda ýokdur. Plança prosent tölemeli. Bol üýtgap durýan sanlarda. Onuň hökümet meselem biziň şu wagtlaryň hökümetimiz islenip salgydy goýup bilýärdi. Ya salgytdan azad edip bilýär. Islenip topary. İşi başlaýança, işi ýoly durýança. Ol hökümetiň elindäki ýeme gural bol. Ýöne şunu 2% diýip alyp ömür wagt şeýle bolmaly zat ýok. Onu ykdysady dösmedi. O artı 10 milyar adal 10 milyar ol. Bu. Yani neme wada? Bizim ýurdumyzda salgyt töleýän gaty azdyr. Diňe kimler töleýär bir yani söwdalar diýenler töleýär. O da atlaryna neme bar bolsa, patenti bar bolsa, olar töleýär. Biram budjet işgärleri töleýär. Budjet işgärlerinden alınýar. Bolly başga hiç ýerde ýok. Yok hem Yani galan raýatlar, galan yani ýaşaýjylary, ýurtdaşlary hiç biri salgyt beren o. Salgytsydam gowy ýaşajak bolýarlar. Sen meselem döwlet seniň daşyny gorajak bolsa, sen hem hiç zat tölemejek bolsaň, nerden goramaly döwlet onu? salgytsız sistemany ýöne öz boluşly salgytsız sistemany taparaga öz döwrüne ýola goýjak boldy. Men bilýän o aýdyn zatlaryny. Meselem o ýerniň adamlary şol döwür kalkoz savkozlar bardy. Şularyň malyny meselem sen ýeňiş alyp saklajak diýsen hojalygynda sana 100 sany goýuny berýär. Ene sana ýeňiş 100 sany goýun her ýyl 20 goýundan hökümete tapşyrdylar. Bardy şuň ýaly bilýän. Ene 5 ýylly sen hökümet bilen hasaplaşýan. Senin 5 ýylly ýene de şol 100 goýun sen ýam özüň bolup galýar da pesenden. Şem 100 goýundan 20 sany gozy alyp bolýar her ýyl. Orta hadatda. Ene şu akıllı sistemany ýola goýanyny da işletmän adamyň eline urup ene halkymyzy şu güni düşürdiler. Pikir edip gör özüň ene şu 90-njy ýyllarda bütün Türkmenistan kiçik şahsy, uly şahsy gara mallaryny goýun türüsini diýemi şular halka paýlap beren bolsa. Şu mal yer bolurmy da Türkmenistan topragyny şu mallan ýa. Etiň bahaty
şaya düşmezmedi. Beýde halk sınk gemirip bezmedi. Ene görüýt etdiler şu halky, eme Rafsanjanyň Eýranyň şu döwür prezidenti, Niýazyň ýüzüne diýen sözü bar. Sapar Marasyal halkyny mesiyasa diýen. Bilip goý, meseşek eýesin dep ýandyr. Ene diýen söz Rafsanjany. Niýazy. Ne hakykatdan bolan zatlar. Onsoň olar gelip halkyň bokurdagyny satyp başlady. Çörek berjegem hana şu hojalyk ministrlik, bir ministrlik ene üpsün etdi. Şan Saparagan ýene bir diýen zat bar. Dilegelli bilegelli aýdaýyn şutaýdy. Öz aýdyp berene zatlar bar. Elimize urman diýdi. Şeýer ýyl bu hojalykdan 3 milliard dollar biz size getirip berel büdjetni. Men getirip berenim. Ene. Beren sözü bar halkyň öňünde. İşletdilermi? Yok. Şimdi pikir edip gör, 94-nji ýylyň bäri 27 ýyl geçipdi. Her ýyly 3 milliard dollar geçiren bolsa, pikir edip görün. Paşly 90 milliard dollar bir adam döwlete geçirjek. 90 milliard dollar. Ene saparatlaryň geldi. Känem geçdim. Belki yok o pullar işlerdi. Köpek başlasa belki ol 90 nerle ýa 390 boljakdyr. Ýöne men aýdýam sap her ýyl getirjek. Menden alın diýdi. 3 milliard dollar. Ene şoňa haýyr bolmadyk näin sapdyr. Onuň türkmen halkynyň olur dostumy, doganymy, eýesimi, agasymy, enesimi, atasym bilemok. Ene düşen günümüz şu, ondan konstitusiýa näp işletip? Kardeşler. Halmurata. Bu yani nirden görjegem bilip bolakda bu taýda ýani bir tarapdan seredýän bolun ýani şo zatlaryň eline kakan ýene de bir tarapda el sarpan halk bar ortalykda. Bir tarapdan hem ýani şu ýani prezident diýdi ýene diýdi şonuň ýanyndakylar ýalakalar bar. Ýani günäni esasy günäni nirden tapjamyzy bilemez. Ýöne o taýda biz hemme günäkär nemetmeler şartın kalkyansa abi nemetini tapmalı bunu sebäplerini tapmalı. Näme üçin şeýle boldy? Yani halk näme üçin şonu el sarpypdyr ekeni? Çünkü o yani bilgilendirilmeýändir halkam. Şol döwrüň situasiýasy şeýledi. Ýani şo döwrüň situasiýasy şu zatlaryň amal edilmegine dolu mümkinçilik berýärdi. Näme üçin? Halk aç. 2002-nji ýylyň gürrüdipdir. Halk aç. Öňküsiýal bolelin çöregem ýok. Özbekistanyň ýa Azerbaýjanyň gel Türkmenistanyň harydaky diýen adamlarym ýok. Oturdy halkyň özüne iýmäge zat ýokdy. Ondan şu taýda aýdýarlar. Hana saparykly ine ýurtdan döwletiň 3 ýyllyk pastatyny öňüne satyp gidipdir. Şu özlerinin başarmadık, etmedik işini, özlerinin döreden krizisini saparıklıyım, üstüne oklayalım, bir bolyan rahatları ürünüzler. Bu ne edip, aysi, sen tek diyeyine ben nesmen deyim, ben şu yurdun taşına akılır. Hayse biri, şular yani, önümü, doğmadık toğuşanı, yani bitmedik yoğuşanın aslına tiyalır diye de, bırakın eden şu. Ne edip satıp bolya. Entek önüm bellidir, nırgı bellidir. Paktan suyum her yıl täze baka bellidir. Bu nädip 3 ýyllap öňünden satypdyr. Haýsy durak şonu satyn alypdyr, şonu aýtmaly eken ne olur? Munça bolundy. Ýöne Başga bir soru bar. Az halkyň aňyny gowy edip siňýär. Bir az otuýdun, ha, buna karşylyk eken näde? Ine şeýdi. Başga bir sorudur ýa. Yumruk gazak gyýdy tribuna çykardylar. Olam aýdýar, şolaryň hemmesini daşlap öldürmelini. Ortasyň ýemesin şu tribunada halk maslahatyn. 2400 adamym däli porkanlar dik durup el çarpýarlar şol. Ana dokumental kino. Ine biziň halk bolşumyz. Ine şol ýazdatdan soňra ýene de saparagy özüne güýç gorwat näme diýen o. Tapyp ine ortaga çykyp ýene de öz bilen zadyny paýlaşyp otyrdy halk bilen. Yoksa on kemgünü yok. Näme ömrümüz var bizim ömrümüz. Ýöne bir adalata hyzmat etmeliýän ýeri bardy. Şu halkymyzyň gelejegi üçin. Bizim kördüýämiz köpürden geçdi bir döwür. Ýöne adalaty dikertmek gerek. Onam siz edip biljekini şu günüň ýaşlary. Ol konstitusiýan meselelerini bozulmaly. Bir gedekler, 100 gedek bozulmaly.
Bilýän adamyň aýdyp berer, ýalňyşymy da aýdyp berer, dogrusyny aýdyp berer. O düýpli sorag berseňiz, nädip kabul edildi şu kanun? Nädip şuň üstünde işlendi? Kimle garşy durdy? Kim şunu gollady? Kim teklip etdi? Bu bir gidip ýatyr, bir deňize. Birje damjatam halka ýetirilmez. Halmara da şöyle hazır yeniş yana sorak soradın ya halk nem için soramadı, nem için uzatlanan havar yok da. Yine şöyle belki siz bilmeyeniz bu teze konstitusiyada yazılan en başında yazılan neme var. Türkmenistan'ın. Ben size az bir romantik bir goşk okap verin. Bu. Ýöne sonra wagtamaýdyň men bugün kemine bilen hem gepleşip. Ama vaktimiz çaklı bolan üçün şunu bir azıcık nemesini okuyun. Şöyle bir Türkmen halkına bir behbitli bir neme var mı? Sizem şu soruğa neme cevap bilýäňizmi? Türkmenistan Konstitusyon Kanunu Türkmenistan'ın konstitusiýasy rejelenen görnüşde tasdiklamak hakkında. Berkarar döwletimizin bahtiýarlyk döwründe Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumuzun her bir raýatynyň ähli halkynyň jana-jan behbitlerine laýyk gelýän parasatly siýasatyny durmuşa geçirmek uğrunda çekilýän zähmet eziz yurdumuzy ajaýyp zähmet yeňişlerine belent sepkitlere ýetirdi. Mehriban watanymyzyň ykdysadyetinde häzirki zaman bazar gatnaşyklaryna geçilmeginiň we raýat jemgyýetiniň gymmatlyklarynyň durmuşa ornaşdyrylmagynyň Türkmenistany ykdysady, siýasy we medeni durmuş taýdan östürmek boýunça gazanylan üstünlikleriň göz başynda yurdumuzda alınıp barýan siýasatyň amala aşyrylan belent işleriniň durýanlygyny duymak buýsançlydyr. Vatana, halka hyzmat etmeyin belent muskasyny görkezip, eziz diyarımızın aydın geleceği we halkymyzyň eşretli durmuşy uğrunda alınıp barylýan her bir raýatyň asuda abadan, bahtiýar durmuşda ýaşamagyny üpçün edýän parasatly siýasy durmuşa geçirilmeye goşant goşmak. Vatan üçün, halk üçün zähmet çekmeyin we döremeyin iň gowy nuskalygyny gündelik işi bilen subut etmek mukaddes iştir. Yani biraz kaldı da uzatmayın. Yine şu hakikatlar ýazypdyrlar bärde. Hakikatlar ýazypdyrlar, mene hakikatlar görýän sebäbi raýat jemgyýetiniň gymmatlyklaryny gowy oturtdylar şu wagt. Halk diýälen bularyň öz ýanyndakylar ýani. Ýani şu jagaşanyň içinde de raýat bilen halk ikisinin ara tapawutlar bar da yani biz ya gowy tepkitlere yetdik diýä da bir işin üstünde. Raýatlyk sistemasyny gowy edip oturtmak üçin gowy tepkitlere yetdik biz öz halkymyz bilen diýä, ýanyndaky halky bilen. Ýanyndaky özüniň o kardeşler bilen yetdiler. Raýatlar başga bir ýerde çetde dursa sebäbi raýatlara ýani bulan halkyň yetdik diýen sepkitleriň içinde raýatlaryňky ýok. Raýatlaryň ýagdaýy belli ortada dur. Awa. Ya şunun üçin hem raýatlaryň gözü kör ýani sen jogap inaşy. Propaganda edýärler halka. Hiçbir näme halk üçin behbitli ýazylan zat ýok berde. Raýatlar üçin ýazylan zat ýok. Gatı doğru ama Tuğçe kardeşim alıp baryan şu işini yanlış konstitusiya vardı. Öğren her bir maddani mınşgalap täzeden şunu halkın her bir adamın aňyna yeter ýaly görnüşde aýdyp bermedi. Sen şumal okap berdiň de. Meňe gulawymyň deňinden geçdi täzede. O taýda halka süzüp alır ýaly pikir ýok. Şurruk sormuş. Berden aly dökdi o tagyn sıçrak gitdi. Bir adam bir okan eşdenni, görenni, bileni, şu kalbyny, kellesini, aňyny, galyn ýaly pikirler bolmaly. Bu bir ýöne agdyna geleni samrap oturan däliň görüňi olaň ýazýanda. Mene şu taýda bir halka peýdaldy hat görmez dogrusyny aýtsam. Romantik goşka okap berjekse de şonuň üçin aýtdym. Onu romantika bolsa myň tragediýasy nirde bu goşky. Bolýa. Onu näme wagtymyz barmy ýa? Yok, wagt çekili bolan üçin gepleşimizi. Ama bu gepleşilerimiz sonu var. Konstitusiyanın maddeleri üstünde köp gepleşikler edeceğiz.
Edin yaşları çağırın, Podcast'tan. esasan yaşlar çağırın da öz aranızda çekeleşin. Halis bilmeyen zatınız varsa ya maslahat gerek bolsa onu bizi çağırın. Özüňiz çıkın. Sizi bizden hem köp dinleýändir. Sebäp näme? Sizin şu gün geçir çekken esasy sizin nesiliňiz. Osa para kimizin neslimiz olur eýär elini eňeňini ýetip o durlu o kologadan o kologa keçetin süret bolurda. Ol halk bilen siz bilen iş ýok başlan. Bolsa gelerdiler eýär bir dur. Siz deputat üçün sizi näçe güllep gowalap zordan tapdym. Ve hakkımı soradım. Her bir vatandaşın düşünýärdi hakkını soramaly. Bağışlan kardeşim men şosal qowlumdan gelip bilmän oturum. Şun biraz gaýa üstüne galym. Ene häzir 3-nji gepleşige girdim. Ýagdaýa görä o sebäpli grip diýilen zat hem kişi den täsireden ýaş ýigitleri hany sagarlyk etdi. Biz bolsa entärim özümiz tutubilen da. Bolýar gep ondan. Sağ olun çağıranınız için. Beren soraulamak için vatandaşlarımızdan möýdüne gerek netijäni çıkarırlar elbette. Konstitusiýany köp okasylar konstitusiýany öğrendiler. Manna düşünsünler. Atı doğru aýdýar. Aýtmak isteýim Rıza. İnternet açsanız şu konstitusiýa diýip ýazsaňyzam çykarýar da. Türkmenistanyň konstitusiýa diýip ýazsaňyz gönümen çykaryp durýar. Alın oka vermeli. Yani onun için magazyna gidip alıp gelmem gerek galýar. O pulum çıktı. Telefonunuzda duran zat gönümen alýan okaýan. Hiç çili neme ýokdy. Kynçylyk ýok ortalykda, yani şonu bir öwrenmek üçin, bilmek üçin. Atı doğru. Ona näme? Ursat berseňiz mene çykaýyn. Bolýar. Sağ olun vatandaşlar. Yine çağırsan şorsa o dowam etdim. Hökmen şu gurrunlar konstitusiýal meselelerini halk bir gezekdi, iki gezekdi alan agam tutan agam diýmek öwran gaýtalap aýdyp durmaly ýere giderli. Haly näme bar insan hakları, bütün dünýä insan hakları şu hakynda bir gürüňdeşlik gepleşip geçiriz. Doğru. Ana şu taýda bir esasy bir madda bardyr preambulasynda girişinde. Ähli hak hukuklary elinden alınan milletin gozgalyňa galmagy haky bardyr. Doğru. Ene şu gönüşmagy bizler barada Türkmenistanla barada aýdylan şu. Şu eliňe pıçalym bolsa, pilen paltada bolsa, näme eliňi ilişde çarşakmy alyp ene şolar agdarmada ol haky bar halkynyň. Sebäp hemme hak hukuky elinden alınan hakymyz bar. Ene bir söz bilen, bir jümle bilen aýtmaly bolsa, ene konstitusiýa aşagyna mı ýokarsyna goýmaly. Şu jümleni goýaýmaly. Halmara da birinci bolup bunu öğrenmek gerek konstitusiýa hakkını, hukuny. Son sorap talap etmek gerek. Elbette. Sen bir pikir edip görün. Şu Türkmenistan'da çal yuridik ilmi bolan adamlar ya konstitusiýa ya kanunlar okap bileler. Hökümetin ya polisin ya mahkemen işgärler erjeşýänler. Gorkýanlar. Sen ol kanuny bilýär. Doğru. Bizim halkymız bolsa cehennem şey näme göre paramyz berelim olur okasyn diýende. Ya 40 ýaşdan soň okap näme o dünýede ullanjak bilimini diýär. Doğru naşy gep doğru. Ene şular real bir halkymız bar. Näçe? Ýöne bizde başga halk ýok. Bar adamlar bilen işleşmeli. Ýöne şulary mümkinçilik görürse, ilmi bilimi ýetse, ene dünýäde öňde barýan halklaryň biri bar türkmenler. Geçmişine deretden şeyledi. Geleceğim şoňy ýaly bolsun. Konstitusiýa borç, her bir vatandaşyň borcunu bilmek. O hakyky borçy. Hocam sağ olunlar gelenleriniz için. Sağ olun sizden. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.